Daşowul Könürgünç Garaýolunyň uğruna 7-nji noýabrda bir toý kerweniniň köçe ýol hadisasyna uçurmagy netijesinde bolan ýol helakçylygyna 7 sany ýaş ýigit wepat boldy. Hadisa Daşowul şäheri bilen Şabat etrawynyň araçakleşýän sebitlerine bir agyz suw desgasynyň golaýyna bolup geçdi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň öwrenen desapky maglumatlaryna görä toý kerwenine gatnaşan ulaglardan 2 ulagyň sürüjisi öýlenýän ýigidiň 24 ýaşly klassdaşlary dar ýoluň uğruna ulaglaryny ýarışdyrmakçy bolalaryna ýol helakçylygyna uçuraýar. Ulaglaryň biri öňünden gelýän başga bir ulaga petepet baryp urýar. Toý gününe gabat gelen ýaz çäreleri öýlenýän ýigidiň hemde durmuşa çykýan gyýdyň durmuşuna şeride helak bolan ýaş ýigitleriň dogun garyndaşlarynyň durmuşuna hasratly waka hökmüne ýatda galýar. 7-nji noýabr öýlenýän ýigidiň dogun garyndaşlarynyň durmuşynda 7 sany ýaş ýigidiň ömür tanyp ketilen teni hökmünde ýatlarynda galar. Diýip wakanyň şaýatlary gynanç bildirýär. Häzirki zaman türkmen kejebelerine köp sany ýeňil awtoulaglar gatnaşdyrylýar we gelin aljy kerwenlerine gatnaşýan ulaglaryň köçe ýol hereketiniň düzgünlerini berjaý etmeýän halatlary ýüze çykýar. Habarçymyz polisiýanyň ýol gödäwçiligi ullugyna bir ýerli çeşme salgylanyp 7-nji noýabr güni Daşowul Hywa mendiliniň golaýyna Daşowul Aşgabat awtomagistraliniň ugruna bolan aýry başga bir ýol helakçylygyna 3 adamyň wepat bolanyny habar berýär. Şeýlelikde sebitiň çägine bir unyň içine bolup geçen köçe ýol hadisalaryny adynyň 10 adam ýetkisi hasap alındy. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi ýurtda hasap alınýan köçe ýol hadisalary, ýol helakçylykları barada hasabat bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary şu ýylyň başlaryndan bäri ýurduň dürli sebitlerine bolup geçen onlarça ýol helakçylygy we ýol ulag hadisalaryna hasap alynan onlarça adam ýetkileri barada ýygyderli habar berdiler. Ýol hadisalarynyň köplenç sürüjileriň ünsizligi, dikkatsyzlik, ýokary tiýildik, içkili awtoulag dolandyrylmagy, umuman sürüjileriň ýol hereketiniň düzgünlerini berjaý etmezligi ýa-da gara ýollaryň şiýiliniň yaramazlygy ýaly aýry-aýry ýagdaýlar sebäp bolýar. Türkmenistanyň döwlet ýetirçiligine köpçülikden habar berişleri ýol hadisalary barada habar bermeýär. Lebap vilayatynyň merkezi şäheri Türkmenawatda büdjet işgärleriniň, talipleriň we ýaşullaryň gatnaşdyrylmagynda köpçülikleýin mejburi çäreleriň ýene biri geçirildi. Çäreniň dowamında hasyl toý münasibetli döwlet telewizionyasy üçin öňünden reportajlar taýýarlandy. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy bu gedekki çäre soňky aýlarda görülip eşidilmedik derejede köp adamyň gatnaşdyrlandygyny we onuň howa şertleri zerarly juda uzagy çekendigini aýdýar. 8-nji noýabrda Ak öýüň öňündäki meýdançada geçirilen bu çäre büdjet işgärleriniň 500 sanysy gök milli köýnekde, talip ýaşlaryň 250 sanysy gyzyl milli köýnekde gelmeli edildi. Bu ýerde ýaşly adamlaryň we eneleriň hem onun gowragy bardy. Dip lewaply büdjet işgäri anonim şertde 9-njy noýabrda gurrun berdi. Büdjetçileriň we talipleriň bir näçesiniň habarçymyza aýtmagyna görä döwlet telewizionyasy çäreni ýerden sagat takminan 9-da video düşürüp başlandy. Türkmenawatda güýçli ýel turdy. Howanyň düzüminde juda köp mukdarda tozon çaň emele geldi. Bir sagat çemesi dowam eden ýelden soň howa hasta yaramazlaşyp onuň düzümindäki hapy tozon bölejikleri hasta artdy. Şondan sonra 11:30-da çäreçiler boşadyldy. Olary meýilleşdirilen çäreniň günüň ikinji ýarymynda geçiriljekdigi we onuň gün ortan sagat 2-de video düşürilip başlanjakdygy aýdyldy diýip lewaply talip gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä aradan 1,5 sagat geçip geçmänkä çäreçiler gaýtadan Ak öýüň öňündäki meýdança üýtdiler we döwlet telewizionyasy çäreni video düşürüp başlady. Bu çäre giýişik sagat 6-çany dowam etdi. Büdjet işgärleri talipler we ýaşlylar tutuş güni diýen ýaly dik ayak üstüne geçirdiler. Hususan ýaşlylar we gartaşan büdjet işgärleri köseniler. Dip büdjet işgäri belledi. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada şäher häkimliginden we onuň medeniýet hemde owa hojalygy bölümlerinden kommentariýa alyp bilmedi. Ýöne bu waka prezidentiň degişli ýolbaşçylary her ýylyň noýabr aýynyň 2-nji ýekşenbesinde şu ýyl 12-nji noýabrda bellenilýän hasyl toýuny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek üçin ähli zerur çäreleriň görülmelidigini tawşyrmagynyň ýygyanyna gabat geldi. Marda ýagan ýagyş polisiýa işgärleri üçin goşmaça gazanç etmek mümkinçiligini öğretdi. Azatlygyň habarçysy ýerden ýagan ýagşyň köçelerde saklanan we jerime salynan awtolawlary sanardan köpeldenini habar berýär.
Ýöne sürüjüler soralyan paranyň möçberiniň sürüjüniň gürleşmek ukybyna baglygyny aýdýarlar. Şol wagtda 20 manatdan başlanýan paranyň polisiýanyň tapan bahanasyna laýyklykda 40-50 manada hem ýetýän wagtlarynyň bolýanlygy habar berilýär. Bu çäre awtolog eýlerinden edilýän arassaçylyk talaplary bilen bagly. Emma polisiýa sürüjüleriň delillerini dinlemeýär we adamlarda dörýän soraglara resmi düşündiriş berilmeýär. Köçelerde goýulmaly edilen video gödökçülüğiniň bolmazlygy polisiýa işgärlerini öz wezipelerini bekanun ulanmagyna giň ýol açýar diýip adatlygyň söhbetde aýtdy. Yağış irden yağdy, ýollar günortany çenli gurudy. Emma polisiýa öýlen ýuwulmadyk maşinlara garşy reýd geçirdi. Gaty kän adama jerime salyndy. Diýip adynyň aýdylmalygyny soran sürüjü aýtdy. Yağış ýagsa döwlet ýol gödökçülük gullugynyň işgärleriniň günü gelýär. Olar gowy para alýar diýip yerli synçylar aýdýarlar. Adatlygyň habarçysy bilen biri-birinden bir habar ýagdaýda gurlaşan sürüjüler bu ýagdaýy tasdik etdiler. İrden çıkıp öýden işe barýançam awtoulogumyň daşyna ýoldan sıçran hapa palçyklar ýapyşdy. Men ulogumy işe ýerimne goýup işden soň öýe gelýänçam ýolda iki gedek polisiýa saklady. Diýip adatlygyň söhbetdeşi özüniň jerime ýazdyrman sypanlygyny gurrun berdi. İrden işe gitdim. İşden hiç ýere sypanyp bilmedim. Awtoulogumy ýuwmaga ýa-da ýuwdurmaga wagtym bolmady. Ýagdaýyma düşünüňnidim. Awtoulogum jerime salar ýaly hapa hem däl. Döwlet belgisi görünýär. Çıralarım arasında tormuza bassam, izdan gelýän sürüjü gyzyl çyranyň ýanyny görýär. Maşin sähel palçyk bolany bilen hökman jerime ýazmaly diýen kanun ýokdur diýdim. Sürüjü polisiýa işgäriniň ýok, jerime ýazmasam bolanok ýa-da 20 manat ber diýip gönüländigini aýtdy. Onuň sözlerine görä, polisiýa işgäriniň ýanyna plastik kartdan tölek edilýän enjamy ýok eken we soralan puly nagt bermeli bolupdyr. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan sürüjüniň düşündirmegine görä, sürüjülük şahadatnamagy aldyrmak 20 manat para bereninden has gymmat düşýär. Üstesine bir topar wagtyň alýar, görgü bolýar. Prawamy aldyrsam soň времени prawa pul töläp prawamy ýygyny almak gara görgü. Uzak gün egleýär. Men işden galsam bolanok. Şol sebäpden jerime ýazdyrmajak bolup 2 gedek 20 manat para bermäge mejbur boldum. Diýip sürüjü daşyna palçyk sıçran maşin üçin bir sagadyň dogamyny çeken iki jedasynyň hekaýasyny gurrun berdi. Polisiýa eden etdiligine şaýat bolan sürüjüniň tasdiklamagyna görä, döwlet ýol gödökçülük gullugynyň işgärleri hapa diýip boljak awtologlaryň birini hem gözden salmaýar we saklap jerime ýaýar ýa-da para alýar.